Näme öwlüýäleri bir çagyrmaly däl? Näme çagyrmaly däl? Sen şu dünýede-de habarsyz çagyrýaňmy? Aýal şol ol öýde otyr. Gelejek men çagyrsam çaý demle, alan jelese boljak, habar ýok-da. Şu dünýede habarsyz çagyrsaň, saňa bir adam akylly diýermi? Sen oturan ýeriňde omçadylan şu wagt bar ahym, aýalym men barýan-ha çaý demle diý şoňa. Näme diýersiň sen şoňa? Dogry diýýär-dä. Şu wagty diri adam ki şu dünýede gezip ýör senden habarsyz şony çagyrmak dogry däl. O ki ölüp gidipdir öz jenneti bilen şony çagyrmaklygyň näme manasy bar? Bu taýda biziň ýolmamyzda bir däne hoştagan diýen biri bar. Oňam ol bir ahunyň kargerisini etýär. Ünden ýaňy hoştagan meň öz şägirdim, öz inim. Onam bi bir sesi ýok iniň diýeli. Bazurda şeşşeýle salamlaşan elini döwüp barýar. Onam bi bir gün diýen meni özi gürrüň berdi. Tirli bilen ulakan lüleleri getirdim diýýär. Şu ahunyň işini işleýänini. Onsoň diýýär, agyr lüle diýýär, munda diýýär, düşürip bolanok diýýär. Mündim diýýär tirliň üstüne, iki kilometr aňryrakda Muhammet hojam diýip bir çopanymyz bar. Şoň gygyrman durdum. Munda bir iýmen sesi bar. Muhammet hojam! Bäri gygyrýar. Oňam ol ahun ahyryjy-da, Eý, Muhammet hojam eşitjek sesiňi. Wah-da diýip diýipdir. Ahun diýipdir, sen danyşmankaňa çagyryp ýaň eşitýär diýip diýipdir. Muhammet hoja diýip eşder-de Hudaý sesi diýipdir. Meni meniň gahar boldy diýýär küllen. Keplän agyny diýýär. Baba şi musulman doganlam ýalňyşmaýly. Öwülýalar çagyrmaly diýen gürrüň ähli sünnetde ýok-da. Tewessüle biz kabul ki. Ýene bir gürrüň başlady o-da. Hudaý saklan ýaňky aýatlaryň üstünde bäs edeňde mantagada jahan islamda bir nahaýat biinsafy-da bar ýöne. Bir biinsafy bar, o-da näme bilýäňmi, şu ýaňky aýaty Kuranlary okyp, musulmanlary tekfir etýärler. Muşrik, kafir diýmeleri bar. Äslen dogry däl. Näme diýip dogry däl o-da? Aýatlar iki kafiriň hakynda inipdir. Dogry müfessirler men öwde delil bereýin. Aýatlar iki kafiriň hakynda inipdir. O kafir iki Kurana ynanarak, pygambere ynanarak, jennete ynanarak, jähenneme ynanarak, külli dine ynanarak, Şolaň hakynda inen aýaty, gelip bir musulman erkek Kurana iman, jennet, jähennem, hemme zada imany bar, bir mowzugyň hakynda ýalňyşyp dur, şuny gelip şu aýatyň üstüni şoň üstüne sürüp, sen şuny ýaly kafir diýmeklik dogry bolarmy? Baba ynsaf däl daşy. Seň musulman doganyň baba şu bir zada ýalňyşlyga düşüpdir, sen hokmy kofr berme nauzubilla. Hä oda musulman dogan şu tefsir äleken şeýle şeýle şuny şu suratynda bar tefsir edipdirle mufessiran ehli sünnet sen şuny ýalňyş diýip aýtmaly. Ol kafir erkek bilen dini any imany ýok. Şoň hakynda inen aýaty gelip dogry musulman bilen tetbik bermeklik wallahi ýöne ulakan ynsan biinsafy ýöne. Ýalňyş etýän işleri ýöne o bilen deň däl. Bir zat ýalňyşyp dur da bir täbiri bar bir täwili bar arada. Ymam Müfessirany Ähli Sünnet näme edipdirler bilýäňmi? Şu aýatlaryň üstünden, bu däl bu aýatlar kafirlaryň hakynda indi ýakyn goýaýly ýok. Şu aýatlaryň üstünden şu hukmyka kafirlaryň hakynda bar, şony musulmana bermeliler. Hä, şu galat fikrileri ýöne musulmana düşündirmek bolsa Kuran şeý diýipdir, falan tefsirde sen musulman şeýtseň, şuda şijire bolýa-ha diýipdir. Şuny düşündirmeli. Men aýdyp bereýin indi. Müfessirleriň aýdany barmy? Aýdany bar. Näletem bardy oky. Biziň ähli sünnet müfessirlerimiz 1400 ýylyň içinde ol bir aýatlar iki kafirliň hakynda inipdir. Munafyklaryň hakynda inipdir. Şony şu zamanyň, şo zamanyň, geljek zamanyň seni etip goýarlar. Ol bir musulmanlary ki ýalňyşlyga düşüpdirler. Şoň hakynda şu aýaty şoňa tetbik berip goýupdyrlar. Munyňyz dogry däl diýipdir. Eýni özi diýmekdir, we naziruhu diýipdirler. We misluhu diýmekdirler. Ine kim tefsiri Ymam Fahreddin Razi rahmetullahi aleýh Tefsir Razyda on sekizinji aýat Sure Ýunus Allah Taala şeý diýýär burada. We ýa'budune min dunillah botperestler Allahdan gaýryny ybadat etýärler botlary ma la ýadurruhum bir botlary ki şolara zerer-de berenak we la ýenfe'uhum peýda-da berenak Butperestleň butperestlikden maksady näme? We ýekuluna aýtýar butperestler şu butla, Şufa'auna indallah, biziň Allaň ýanynda şefaatçymyz. Butperestler şeý diýip aýtýarlar. Ymam Fahreddin Razy rahmetullah şeýle aýdypdyr, We naziru fi hadiz zaman diýipdir. Şuň meňzeşi diýipdir. Özi diýmäpdir Hudaý saklasyn. Naziruhu gelýär. Misil bar, nazir bar, nahw bar. Molla otyr ýer fark edýär bir-birine şeýdem. We naziruhu fi hada zaman. Şuňa meňzeş. Şu zamanda diýipdir. Ýöne bu kitap haçan ýazylypdyr bilýäňmi? Bu wahhabileň kitaby däl baba. 650-nji ýylda ýazylan kitap. Garny şişemiň kitaby. Seň wehhabi diýýäniň asal döremedik wagty. Wehhabi diýýän döremedik wagty. Wehhabiler ýok näde eken? Fakretdin Razi rahmetullahi aleýh. We naziru fi hada zaman. Şuňa meňzeş şu zamanda iştigalu kesirun minel halk. Köp adamlaň meşgul bolmaklygy bi ta'zimi kuburil ekabir. Ulakan öwlüýalaň zatlaň gabryny ullamaklyk bilen, ala etikadi ennehum, şu etikat bilen gabry ullaýarlar, sylag etýärler, başynda damak çalýarlar, üstüne parça örtýärler, şu etikat bilen, iza azzemu kuburahum, şu öwlüýalar her wagty gelip şuň gabryny biz sylasak, hormat etsek, başynda ýer-içer goýsak, ýene bir zat etsek, fe innehum ýekunune şüfaa lehum indallah. Onda şu öwlüýatan öwlüýada biziň Allaň ýanynda şefaatçymyz boljak diýip, Gelen musulmanlary şu aýat bilen tetbik berip, şu neňiz ýalňyş diýip goýupdyr. Emma dogry nauzubilla şon ýalak muşrik diýmeklik aslan dogry däl musulman. Ýalňyş musulman dogan. Kepi düşündirjek-de bolsaň, eger sen hem bolsaň nerme mulaýym, mulaýym sen bolsaň guluň bolaýyn diýip. Gulagyma bergin pendiňi alaýyn, kişige gaty söz aýdaýjy bolma. Gaty aýtma, Mähribanlyk bilen, süýjülik bilen aýdan bol diniň gürrüňi. O bilen-de kabul etmese, ol oň gürrüňi-dä. Emma meni seniň wezipämiz, eger biz dini gürrüňi aýtmaklykda gatylyk etsek, elfazymyz gaty bolsa, berhurdymyz gaty bolsa, biz şeýtana kömekçi bolýas. Wa kul li ibadi ýekulu ahsan. Behtirin kelemäni aýtmadan meň bendelime. Alla şoňa bende men diýip, meň bendäm diýip dur. O näme diýip, ýumşak aýtmasaň, inneş-şeýtane ýenzegu beýnehum. Şeýtan ara gürrüň oklar. Sen gaharyň gelip dur kepleme. Bir ýumşaklyk bilen, jaýlyk bilen sen eger maksadyň düşündirmeklik bolsa. Pes onda bu wehhabileň işi däl ki, Kuranyň aýatlaryndan şo zamanyň musulmanlarynyň, şu zamanyň musulmanlarynyň hakynda fetwa berip goýupdyrlar.